Assalamu alaykum Agzver illi, asuda asmanly, gahrman arka dağlı yurdumuzun mähriban adamlary. Gulgunçoly, nusgolyk aýdym saldy. Owada dünýä dolan Türkmenistan watanymyzda ýaşaýan iziz ýeşler. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançbagyň watany gelenine, her bir türkmen ojagyna agzverlik, bagtyarlyk arzuw edýär. Goý, iziz halkyny toýlardan toýly ýylllara, bagtly günlere bagtly adamlar bilen alyp barýan gahrman arka dağymyzyň jany sag, başy dik tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklara wetlentin. Şeýle ýaxşy arzuwlar bilen siziň SMS-leriň esasyna taýýarlanýan SMS sowallary konsertimiziň täze sanyna başlaýar. Dinleň, tomaşa ediň mähriban ýeşler. Çünki bu aýdymlar siziň öz saýlan, dinlemäge sizge güldüren ýüreg owazlaryňyz. Döwrüň täze cennet ýurdy, her ýüregiň ilhamyna ata baba sungat ýurdy, watan keşbi her köňüllü, baýlyk, genji gymmat ýurdy, Şähristanlaň merjenine, güller açýa türkmen ruhy, sagdynlygyň melheminne, goý parlasyn döwlet tuğy, parahatlyk merkezine, mukam joşda älem jahan, keňlerine siz arkada. Eziz watandaşlar, bugünkü konsertimizde haýsy aýdymçylaryň aýdymlary ýanglanarka. Onu bolsa diňesiz kesgitleýän mähriban tomaşaçylar, ýagny bu gezegem hemişekler ýaly 05-53 gysga belgimizde sizden köp sanly aýdymçylaryň aýdymlaryna SMS-ler geldi. Şol SMS-ler esasynda da biziň bugünkü konsertimiziň sanawy dizildi. Sanawymyzda ilkinji çykyş etjek aýdymçy bolsa Türkmenistanyň halk artisti Sahadursun Hoja Akba. Sahadursun Hoja Akbanyň muşdoklary bu gezegem onuň aýdymlaryna has köp istek bildirip SMS ýollapdyrlar. Şol SMS-leriň içinde onuň owamyza gelen wagtyň ejem ikimizden ibaret bilatly aýdymlarynyň atlaryny görmek bolýar. Mähriban ýeşler, ol aýdymlarynyň içinde bugünen iň köp istek bildirilen aýdymy ejem atly aýdymy. Mähriban enelerimizi tarifleýän aýdymlarym hemişe täsirli. Mähriban ýeşler, ine durmuşymyzyň nur çyragy eziz käbelerimiziň wagty bolsa hasam ýakymly. Çünki mähriban käbelerimiz biziň ömrümiziň gowhar gaşy, dünýämiziň ýaraşygy. Eneleriň ýürek mähri, adam zadyň köňül şähri. Ömür ýollarymyň bagty, her gadamda keşmiňeje. Ay ýyllardan soragym sen, barmy darym diýeregim sen, şirin janym, ýüregim sen, sen kalbyma joşkun eje. Eje diýen dillerim sen, sawa öwsen ýellerim sen, baky solmaz güllerim sen, sen bu dünýä aşkym eje. Biz eziz käbelerimiz ýanymyzda wagty, özümizi has bagtly duýýar. Olaryň ýylgyrşy, öwüt ünlügli sözleri biziň durmuşymyzda ýol ýörelge geçilýär. Özüni sunmata baglan her bir dörejilik adamsy bolsa, ine mukaddesliginden, ineleriň ýakymly hudusynyň ilham alýar. Şonuň üçin käbelerimiz hakdaky döreýän her bir sunma deseri, hemişe biziň her birimiz üçin iň ýakymly görünýär. Ine SMS sowalaryna tomaşa edýän ýylleslerimizin köp sanlysam, inelerimiz hakdaky aýdymlara tomaşa etmegi sebäp 05-53 gysga belgimizde SMS-leri ýollaýarlar. Ine Türkmenistanyň halk artisti Sahadursun Hoja Akbanyň ýollarymyzy ýyzlaýan, balam diýip sözleýän ejem atly aýdymam eziz käbelerimiziň wasfy bolup ýanglanýar. Dinleň, tomaşa ediň mähribanlar. Yollarımı izlan sensin, izlarımı izlan sensin, izlarımı izlan sensin, balam deyip sözlen sensin, ecem ecem, canım ecem, mehribanım kevem ecem, balam deyip sözlen sensin, ecem ecem, canım ecem, mehribanım kevem ecem. Bu paly dünýä inlerin, mehr süýdünden kanlaran, köňül arzumy ýetiren, ecem ecem, canım ecem, mehribanım kevem ecem. Bu paly dünýä inlerin, mehr süýdünden
sensin mehribanım ecim. Mehriban iýleşler, siz Türkmen owazyna islegli aýdymlardan düzülen SMS owazylara adly konsertimizde tomaşa edýäňiz. Aziz watandaşlar, biz Sahadoqsun Hoja Aqwanyň aýdymlarynyň SMS owazylarynyň indiki sanyny da sanawymyzda ýanglanmagyny arzulap, gedegi sanawymyza goşulan indiki aýdymça geçirýär. Ol aýdymçy bolsa, aýdymsa söýjüleriň gazygyny gollawyna münasip bolmagy başaran diýarymyzyň ýaş aýdymçysy Batyr Hoşturdiýew. Ol SMS owazyary konsertimizin bugünkü sanyna özüniň Wagt we Söýgi atly aýdymy bilen orun almagy başardy. Barýan ýörep, ýatda ýarsyn ýaş döwrüň. Ähli günlüň ýatlap götürler göwüniň. Ilkinji söýgüňe gelenni öwrüm dolanmaz myň diýip, ýene ýaş döwrüň. Ýyllar ötüp barýa, ýyra dolanman. Garaş bagyt, garaş ýene bir zaman. Ýene söýgüm üçin bir pursat garaş, dolansam ýaşlygyma özüm aýaman. Söýgü barada döredilen şeýle ajaýyp şagarlar, şol şagarlara döredilen aýdymlar durmuşyň istenik pursatyna teňiň ýakyn sirdaşyň, iň ýakyn hemra. Ol aýdymlar ruhuňa gollaw, göwnüňe ganat berýär. Ine Batyr Hoşturdiýewiň konsertimizde ýanglanjak bu söýgü aýdymam şeýle aýdymlaryň biri. Mehriban iýleşler, egerde siz Batyr Hoşturdiýewiň aýdymlaryny SMS owazylaryna ýygy-ýygydan dinlemek isteseňiz, ondan 05-53 gysga belgimde SMS ýollap isleg bildirip bilersiňiz. Häzir bolsa, onuň bu söýgü aýdymyny hemmämiz birlikde dinleýäliň. Dinleň, tomaşa ediň mehriban iýleşler. Barýan ýörep, ýatla ýarsyn ýaş döwrüň. Ähli günüň ýatlap götürler göwüniň. Ilkinji söýgüňe gelenni öwrüm. Dolanmazmyň diýip ýene ýaş döwrüň. Ýyllar ötüp barýar, ýyda dolanman. Garaş bagyt, garaş ýene bir zaman. Ýene söýgüm üçin bir pursat garaş. Dolansam ýaşlygyma özüm aýaman. Söýgü söýgü dogdurady soraman. Munna durup geçmen ýa mihman bolman. Aşk esretin görüp ondan barganman. Nire baryan garaş bagyt bir zaman. Ýyllar ötüp barýar, ýyda dolanman. Garaş bagyt, garaş ýene bir zaman. Ýene söýgüm üçin bir pursat garaş. Dolansam ýaşlygyma özüm aýaman. Ýaşga maýna bakyp begenip barýan. Wagt geçer adam oňly garaýan. Geçer döwran gara taşlan çarar. Edi kakan diýip bökür çağalym. Ýyllar ötüp barýar, ýyda dolanman. Garaş bagyt, garaş ýene bir zaman. Ýene söýgüm üçin bir pursat garaş. Dolansam ýaşlygyma özüm aýaman. Ýyllar ötüp barýar, ýyda dolanman.
SMS awalarına tamaşa edýän edi diýleşler. Eger konsertimiz sizin göwünüňize ýaran bolsa, gepleşigimiziň innik sanyna öz istek bildirýän aýdymlaryňyz we aýdymçylaryňyz üçin 05-53 gysga belgimde SMS-leriňizi ýollaň. Goý sizin istek bildiren aýdymlaryňyz konsertimizin innik sanynyň sanawyna goşulsun. SMS belgimiz 05-53. Ine şol 05-53 gysga belgimde köp sanly SMS gelýän aýdymçylaryň ýene biri Türkmenistanyň at gadanyn artisti Nuriyagdy Rejep. Nuriyagdy SMS awalar konsertimizin her sanyna diýen ýaly. Ýa-da biziň sanawymyza girmek başarýar. Ýöne iýleşlerimizin SMS-leri esasynda onuň aýdymlary welin üýtgäp durýar. Bu gezek onuň haýsy aýdymy biziň konsertimizin bezegi bolarka. Onu bilmek üçin geliň Nuriyagdy Rejep SMS ýollan iýleşlerimizin birine jaň edelim. Alo. Alo, assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Siz Türkmen awadynyň SMS awadary atly gepleşiginden jaň edýäsiz. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanışa aýsaňyz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Azat Orazow. Azat, siz biziň gepleşigimizde Nuriyagdy Rejepowyň aýdymlaryny istek bildirip SMS ýollapdyňyz. Siz Nuriyagdyň haýsy aýdymyny istek bildirýäňiz? Men Nuriyagdy Rejepowyň Gowhar atly aýdymyna istek bildirýän. Elbetde siziň üçin Nuriyagdy Rejepowyň Gowhar atly aýdymyny ýaýlyma berýär. Diňleýän diňjalyň. Gepleşigimiziň innik sanlaryna da gatnaşyp duruň. Öje sag bolun. Sag bolun. Mehriban tomaşaçylar, iýleşimiz Nuriyagdy Rejepowyň Gowhar atly aýdymyny istek bildirdi. Ony näme? Biz bolsa şol aýdymy iýleşimiz üçin ýaýlyma berýär. Tomaşa ediň mehribanlar. Qarıwdan allaycan, getirin mehriban. Aranızda yarım var mı? Attan köyün sani. Qarıwdan allaycan, getirin mehriban. Aranızda yarım var mı? Attan köyün sani. Mana seret, ona seret, çıktan taş okun deret. Ay gowher, levleri kowser. Ay gowher, kaçmana öwser. Ay gowher, zan gowher. Ay gowher, levleri kowser. Ay gowher, kaçmana öwser. Ay gowher, zan gowher. Uçurma gülünden, öyküleme tutsam elinden. Söýgüse deştem dilinden, yanına varacak bir salımdan. Mana seret, ona seret, çıktan da şokun deret. Ay gowher, levleri kowser. Ay gowher, kaçmana öwser. Ay gowher, zan gowher. Ay gowher, levleri kowser. Ay gowher, kaçmana öwser. Ay gowher, zan gowher. Getirin mehribanı, aranızda yarım bami. Attan köyün sani. Ay gowher, levleri kowser. Ay gowher, saçmana öwser. Ay gowher, zan gowher. Ay gowher, levleri kowser. Ay gowher, saçmana öwser. Ay gowher, zan gowher. Mehriban iýleşler, SMS awadary atly konsertimiz mahmal awady aýdymçylaryň ýerine ýetirýän şirin aýdymlary bilen dowam edýär. Konsertimizde ýanglanjak innik aýdymy bolsa, Türkmenistanyň halk artisti Halipa aýdymçymyz Muhammed Saparov ýerine ýetirýär. Halipanyň bir näçe söýgi aýdymlary öňüm konsertimizde ýanglanýdy. Bu gezegem aýdym satmyşdoklary 05-53 belgimizde köp sanly SMS-lerini ýolladylar. Hemde Muhammed Saparowyň bu ýola atly aýdymyna
has köp istek bildirdiler. Terimde götürüp müňdürli hyýal. Gidip barýan tanış ýoldan ýodadan. Menzillerim kötel synagdan noli. Şonu da men hiç diýmerini ýazadım. Onu näme dinleýän mährimanlar, ýörete istekleriniz boýunça Halipa aýdymjy Muhammed Saparowyň bu ýol atly meşhur aýdymy ýaýlymda ýanlanýar. Giderdim bu yollan belentli sesli, kata saganıp men kata kuvvetli. Aydıp bilmersin, deyip bilmersin. Aydıp bilmersin, deyip bilmersin. Ellerimde fagam, kollarım bağlı. Aydıp bilmen men ardım, sinamdı dağlı. Ellerimde fagam, kollarım bağlı. Aydıp bilmen men ardım, sinamdı dağlı. Hem de yadalar, kimler yatıp geçti, kimseler böküp. Aydıp bilmersin, deyip bilmersin. Aydıp bilmersin, deyip bilmersin. Ellerimde sağlam, kollarım bağlı. Aydıp bilmen yanardım, sinamda dağlı. Ellerimde sağlam, kollarım bağlı. Aydıp bilmen yanardım, sinamda dağlı. Gündüzler karalar, geceler yağtı. Her kim var yerlerden gözleyer baktı. Aydıp bilmersin, deyip bilmersin. Aydıp bilmersin, deyip bilmersin. Ellerimde sağlam, kollarım bağlı. Aydıp bilmen men ardım, sinamdı dağlı. Ellerimde sağlam, kollarım bağlı. Aydıp bilmen men ardım, sinamdı dağlı. Ellerimde sağlam, kollarım bağlı. Aydıp bilmen men ardım, sinamdı dağlı. Ellerimde sağlam, kollarım bağlı. Aydıp bilmen men ardım, sinamdı dağlı. Edi dileşler, SMS havalar konsertimizde dowam edýär. Sizden gelip goşan köp sanly SMS-leriň netijetinde tanawymyza goşulan indik aýdymçy, ýaş aýdymçylaryň biri Seyitguly Tölegenov boldy. Onuň ýerine ýetirýän türkmen halk aýdymlary hemde estrada aýdymlary SMS hawalarynyň tanawyny öňe bir näçe gezek ýanlanypdy. Bu gezegem onuň muşdaklary 05 belgemizde köp sanly SMS-leri ýoladylar. Şol SMS-lerde bolsa, iýleşlerimiz onuň ogul we gatly aýdymyna has köp istek bildirdiler. Hawa köp ýyllaryň dowamyny aýdylyp, ýüreklerde ýaralan bu aýdym tamaşaçylarymyzyň söýgü bilen dinleýän aýdymlarynyň biri. Şonuň üçin bizem bu aýdymy Seyitguly Tölegenowyň ýerine ýetirmeginde tamaşa etmek isläp SMS ýolan iýleşlerimiz üçin ýaýlyma berýär. Dinleň, tamaşa ediň mehriban iýleşler. Hey yare, deminin lanet atmanın ay, aygunun gövheri sen oğulgel, na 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 na. Gözüm revşen tapar gördüğüm tay, dünyanın gövheri kan oğulgel, na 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 na. Basadan didem üstüne kıygım, zımbadhan ayacıklarından. Vak boyun halmana çıkanda, çörbatan ayacıklarından. Aşığına zülve verip, tarbatan ayacıklarından. Ay oğul bey, nga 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 nga. Oğul bey, oğul bey,
Oğul ve hey, oğul ve hay hay, oğul ve hoy toy. Dünyanın gövheri sen oğul ve. Hey yâre, iğreti turup avlam Huday eder. İfede ne taş bağı eder. Bir söz bilen aşığın metheder. Garip keminen tay oğul ver. Ah başkadan gidem üstüne kıygım. Batan ayacıklarından vak koyun sağmana çıkanda çör batan ayacıklarından aşığına zülbe verip dar batan ayacıklarından hop oğul ver oğul ver oğul ver oğul ver oğul ver hay hay oğul ver hay hay dünyanın gövheri sen oğul ver. Başkadan didem üstüne kıygım çıkmadan ayacıklarından vah boyun harmana çıkanda çör batan ayacıklarından aşığına zülbe verip dar batan ayacıklarından hop ay oğul ver oğul ver oğul ver oğul ver oğul ver hay hay oğul ver hay hay dünyanın gövheri sen oğul ver oğul ver oğul ver dünyanın gövheri han oğul ver oğul ver hay hay oğul ver hay hay dünyanın gövheri sen oğul ver. Aydım sağlığın hormatlymy doktory. Siz Seyit Bulut Tölegenowyň aydymlarynyň SMS sowagallarynyň indiki sanlaryny da ýene-de ýanglanmagyny isteseňiz, onu 05 53 belgimde SMS-leriňizi ýollap bilersiňiz. Ine şol 05 53 belgimde gelýän SMS-ler esasynda sanawymyza goşulan indiki aydymçy bilen tanyş bolýar. Biziň sanawymyza goşulan indiki aydymçy Azat Dönmez. Azadyň müşteklary bu gezegem onuň aydymlaryny has köp isleg bildirip SMS ýollapdyrlar. Azat SMS sowaglar konsertimizin her sanynda diýen ýaly ýygyderle biziň sanawymyza girmek başarýar. Ýöne iýleşlerimizin SMS-leri esasynda onuň aydymlary welin ýütkap durýar. Bu gezek onuň haýsy aydymy biziň konsertimizin bezegi bolarka. Onu bilmek üçin gelin Azat Dönmez'e SMS ýolan iýleşlerimizin birine jaňa deliň. Hem de aydymçyň haýsy aydymyna isleg bildirýän soralyň. Alo. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen awazynyň SMS awazlary gepleşiginden jaňa diýär. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanışyp aýsaňyz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aýlar Amrazban. Aýlar, siz biziň gepleşigimizde Azat Dönmezowyň aýdymlary isleg bildirip SMS ýollapsyňyz. Siz Azatyň haýsy aýdymyny isleg bildirýäňiz? Men Azat Dönmezowyň bir soýgy aýdymyny isleg bildirýärin. Elbetde siziň üçin Azat Dönmezowyň soýgy aýdymlaryndan birini ýaýylma berýär. Diňläň, diňjalyň. Gepleşigimizin indiki sanlaryna da gatnaşyp duruň. Çok sağ olun, size de işinizde şenlik arzu edýärim. Sağ olun. Mehriban tamaşaçylar, görüşmez ýaly iýleşimiz Azat Dönmezowyň bir soýgy aýdymyny isleg bildirdi. Biz bolsa iýleşlerimizin isleglerini kanagatlandyryp, täzelikde ýaýlyma berilen Azat Dönmezowyň derman atly aýdymyny ýaýlyma berýär. Diňläň, tamaşa ediň mehriban iýleşler. Derman, cana derman, gözlerin bu cana derman. Arman, koyma arman, çıdaman seni günne görmen, çıdaman seni günne görmen.
Kimin kara saçlım allala men hoşlan gereğim yüreğim sen derman sana derman gözlerim bu cana derman arman koyma arman çıdaman seni günne görmem çıdaman seni günne görmem Eşidayda men zarin sesimi Puj etmesi ve havasimi Gellelem seyşeli Gözleme mennen azını Eşidayda men zarin sesimi Puj etmesi ve havasimi Gellelem seyşeli Vah gözleme mennen Kimin kara saçlın allala meni hoşlan gereğim yüreğim sen derman sana derman gözlerim bu cana derman arman koyma arman çıdaman seni günne görmem çıdaman seni günne görmem Gözlerim bu cana derman arman koyma arman vahşıdaman seni günne görmem çıdaman seni günne görmem Aziz vatandaşlar, bir azat dönmez soň SMS hawalarının indiki sanyna da sanawymuza goşulmagyny arzulap, gezegi indi kaýdym çaýçyrýas. Mehriban tamaşaçylar, SMS hawalara atly konsertimizin sanawyna goşulan indi kaýdymçyýymyz Durdy. Durdy öz muşdaklarynyň ýollaýan SMS-ler esasyna SMS hawalarynyň geçen sanlaryna da özüniň bir näçe aýdymlary bilen biziň konsertimizin sanawyna goşulypdy. Bu gezek bolsa Durdyň muşdaklary onuň ýatma atly aýdymyna has köp SMS ýollapdyrlar. Bugun kese wagtýaň ýüzüň öwürüp düýün gülüp garanyň ýadyňda dälmi? Näde kereşme bilen garşymda durup, zülpbörüň daranyň ýadyňda dälmi? Yürekler sazyrdy, göýäki dutar. Sen lapdaşymyzdan guwanyny dosýar. Günnüz aýra düşdüň, giýje bir karar, düýşüňde göreniň ýadyňda dälmi? Mehriban tamaşaçylar, bize diňe iýleşlerimiziň isleglerini ulu howes bilen kanagatlanýar. Durdy soň ýatma atly aýdymny ýaýlama beräýmek galýa. Dinleýän, tamaşa ediň mehribanlar. Gecelim yatısı yite Havarım alsam gönlüm incalar Buzlu yapraklı kış geçer gider Çiğli yaralar yüreğim diler Yüreğimde acı yaralar Galiminne sana aydılmadık söyler Galiminne yetilmedik senli geceler Qaraşılan günler yakar meni Sana ait bu gözlerim yatmay Sözlerim yatmay inni özümüm yatmay Ayday bana gözlerim yatmay Sözlerim yatmay inni özümüm yatmay Ayday bana
geceler Qaraşılan günler yakar meni Sana ait bu gözlerim yatmay Sözlerim yatmay Inni özümüm yatmay Aynay bana gözlerim yatmay Sözlerim yatmay Inni özümüm yatmay Aynay bana Yüreğimde acı yaralar Galli minne Sana aydılmadık sözler Galli minne Yetilmedik senli geceler Qaraşılan günler Yakar meni Sana ait bu gözlerim yatmay Sözlerim yatmay Inni özümüm yatmay Ayday bana gözlerim yatmay Sözlerim yatmay Inni özümüm yatmay Ayday bana Eziz vatandaşlar, biz durdu-durdyfyň aýdymlarynyň SMS sowalarynyň iniksanına da sanygymyzda orun almagyny arzulap, gezegi innik aýdym çağırýar. Mähriman tamaşaçylar, SMS sowalary konsertimizi siziň istek bilen aýdymlaryňyz bilen dowam edýär. Bugünkü sanygymyzda goşulan innik aýdymçy Türkmenistanyň at gazanan artisti Züleyha Qaqaýewa. Qanat ýaýan ak kepderi, dünýä aşyk göwnüm meniň, bu dağ diller, bu adamlar, ömrüm meniň diýen ajaýyp tetirler bilen başlayan Ömrüm meniň atly bu aýdym SMS sowalary konsertimiň sanawyna goşulyp gelýär. Türkmenistanyň at gazanan artisti Züleyha Qaqaýewa mulaýym owazyna ýanglanýan bu aýdym köp tane tamaşaçylaryň hem uly söýgi bilen dinleýän aýdym näwrli. Häzirem şol SMS ýollap isleg bildiren iýleşlerimiz üçin konsertimizde Züleyha Qaqaýewa Ömrüm meniň atly aýdymy ýanglanýar. Dinleýän diýjeliň mähribanlar. Qanat ýaýan ak kepderi Dünya aşık göwnüm meniň Bu dağ düzülür bu adamlar Ömrüm meniň Coşup gelin ýazlaryna Atlanyp ak ýyllarama Diýle çykýan
Onna adataqlar ýaly 05-53 gysga belgimde SMS ýollan. Goý siziňem halaýan aýdymçyňyz ýa-da diňlemek isleýän aýdymlaryňyz SMS sowallarynyn sanawyna ornarsyn. Indi de sizden gelen SMS-ler esasyna biziň sanawymyzda bugünem ýaş dehinli aýdymçy Rüstem Halif goşuldy. Rüstem'iň müştaklary adataqlar ýaly bu gezegem onu gollap 05-53 gysga belgimde özleriniň SMS-laryny ýolladylar. SMS ýolladylar. Ýöne onuň haýsy aýdymna gelin onu bilmek üçin Rüstem'iň müştaklarynyň içinden bize çykan belge jaňa dilim. Alo. Alo, assalamu alaykum. Wa alaykumussalam. Biz Türkmen awazyndan SMS awazlary gepleşiginden jaňa diýär. Mümkin bolsa özüňiz bilen tanışydaýsaňyz. Men Ahal welaýatynyň Ahkuly trawndan Haziz Farahat. Farahat, siz bilen gepleşigimizde Rüstem Halifiň aýdymlaryny istek bilerip SMS ýollapdyňyz. Siz Rüstem'iň haýsy aýdymlaryny istek bilerýäňiz? Eger mümkin bolsa Rüstem Halifiň ýollar bu ýol atly aýdymny ýaýlama goýup berýärsiňiz. Elbetde sizin üçin Rüstem Halifiň ýollar bu ýol atly aýdymny ýaýlama berýär. Diňläň, dinjalyň. Gepleşigimiziň ilk sanlarynda gatnaşyp duraň. Çok sağ olun. Sağ olun. Mehriban iýleşler. Biz jaňa dilen iýleşimiziň istegi esasyna Rüstem Halifiň ýollar bu ýol atly aýdymny ýaýlama berýär. Gelin häzir hemmämiz bilelikde şol aýdyma tomaşa edelim.
SMS owalar diýen jaş konserdimde tomaşa edip oturan iri diýleşler. Ine biziň sanamyzda duran ahyrky aýdymçy Rahman Hudaýberdiýew. Rahmanyň bir näçe söýgi aýdymlary öňüm SMS owalaryna ýaňlanypdy. Bu gedegem onuň muşdaklary 0553 gysga belgimizde köp sanly SMS-leri ýoladylar. Şol SMS-ler esasynda da bugünem konserdimizde Rahman Hudaýberdiýew Güldada diýen söýgi aýdymy bilen çykyş edýär. Gözelliň içinde saýlap geçenim. Haddy kamatyňa bakasym gelýär. Senin üçin müň külpeti geçenim, ýüregiňe adım dakasym gelýär. Gara gözleriňe gözüm düşenne, düýpsiz ummanyna çümesim gelýär. Saňa duşan wagtym gülleň içinde bilbildeý gaşyňa gonasym gelýär. Biz ýaşly hili aýdymçy Rahman Hudaýberdiýew SMS owalarynyň her sanyna sanawymyza goşulmagyny arzuwlap, onuň istek bildiren Güldada atly aýdymy ýaýlyma berýär. Dinle, tamaşa ediň mehribanlar. Bari özüm yolunda galli Juwan baktım seninki bolli Seni görüp aşığın izinde galli Keşfindeydim canım Gülbada Seni görüp aşığın izinde galli Ovadan cayım Gülbada Gülbada, Gülbada, Gülbada Ovadan cayım Gülbada Gülbada, Gülbada, Gülbada Seyran etti bedel aşka vada Gülbada, Gülbada, Gülbada Ovadan cayım Gülbada Gülbada, Gülbada, Gülbada Seyran etti bedel aşka vada Aşık ayder yüreğim para Yakma beni izine kara Oylun yarın gelsin yüreğim yara Ovadan sinayım Gülbada Oylun yarın gelsin yüreğim yara Ovadan cayım Gülbada Gülbada, Gülbada, Gülbada Ovadan cayım Gülbada Gülbada, Gülbada, Gülbada Gele yarım bedel aşka vada Gülbada, Gülbada, Gülbada Ovadan cayım Gülbada Gülbada, Gülbada, Gülbada Gele yarım bedel aşka vada Gülbada, Gülbada, Gülbada Ovadan cayım Gülbada Gülbada, Gülbada, Gülbada Seyran ettik bedel aşka vada Gülbada, Gülbada, Gülbada Ovadan cayım Gülbada Gülbada, Gülbada, Gülbada Seyran ettik bedel aşka vada Bu ber karar döwletiň başda täji arkada, bu bagtyar milletiň başda ýanjy arkada, watan atly sungatyň gowhar gaşy arkada, rowşen geljege ýagty ak ýoly Türkmenistan, halkyň beýik ykbaly, jan watan Türkmenistan, halkyň dünýä ikrary, şan watan Türkmenistan, arkadagyň ak bagty, güller atjaň, gul atjaň, cümle jahana ýagty, rowşen nuruňy satjaň. Jan watan Türkmenistan, şan watan Türkmenistan. Türkmen wagtyly aýlymyň hormatly muşdaklary,
Sizin 0553 gysga belgimizde yollayan SMS-laryň esasyna taýýarlanan SMS wagtly dinjaş konsertimizde ýanglanan aýdymlar şulardan ibarat. Konsertimizin indiki sanlaryna da öz istek bildirýän aýdymlaryňyzy dinlemek isteseňiz, onda biziň 0553 gysga belgimizde SMS-laryňyzy yollaň. Biz sizin istek bildirýän aýdymlaryňyzy ulu howes bilen ýaýlama höderler. Oý türkmen aýdym sahsynyň otunyň haqqawanlary, gahrman arkadagymyzyň jana sag, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan döwletli işleri ilmi-dama, rowaşlyklara weslensin. Aýdymymyz belent bolsun, owazymyz belent bolsun. Gahrman arkadagymyzyň parasatly başlangyçlar bilen açylan türkmen owazyna islegli aýdymlar ilmi-dama ýanglanyp dursun. Hoşda bolun, mährimanlar.